Mara bilen Lewabın käbir etraplaryna keselhana töleglerini berip bilmeýänler köpelýär. Mara we Lewap vilayatlarynyň käbir etraplarynyň anonim ýagdaýda Azatlyk radiosy bilen habarlaşan dinleýijileriň aýtmagyna görä, esasanam owa ýerlerinde ýaşaýanlaryň köpüsi keselhanalaryň hojalyk hasaplaşygyna görä işleýän bölümleriniň töleglerini berip bilmän çykgynsyz ýagdaýa düşýärler. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny we sesiniň müýtgödülmegini haýyş eden marly bir ýaşaýjynyň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä, aýalynyň rak keseline seretdirmek üçin $15.000 goloý berge batmaly bolupdyr. Ol häzir bergisini töläp bilmeýänligini we özü ýaly keselhanalara işi düşenleriň başdan geçirýän ýagdaýlaryna şeýle gurrun berýär. Ayalmam kesele, rak oldu bir yarım, 2 ayın balesiyet Ankara'da rak balesiyede. Aynen itin gününü gördüm, 70 milyona düştüm doğan. Hiç kimden peyda olmadı, komak özgürü de yok. Ben bir yerine sorsam ol beren ulerden o, Hasan berip bilen o, kurdu beri bilmeyene. Hemen günü şeyli. Balesara baran adamım yok onluken. Herkim öyünü ölünü kovuruyor, öyünü ölüp kalınmay. Balesara bir bölüme kozura şödeksene, ölüyorum dolandır yani. O yere ilk son kıyakdayda özün bilmeyen baranlar oluyor, özünü ölürecek ol bir aynadan zıngıcak ol 4. 3. tazdan aşağı var ha. Pul yok tölemeyene olurun var ha. Eliyal et almana pul yok orgullun. Ondan o dermanı pulunu yirden versin. Aptega merip veren ok. Dip marly ýaşaýjy maglumat berýär. Goloýda keselhanadan çykan Lewaply dinleýijimiz öz başynyň geçirenlerini Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Dermanlaryň, tanjymlaryň we beýlik saglyk serişlerleriniň bahalary gaty gymmat bolan sebäpli goloýuna bararýarlar. Kimiň ýagdaýy agyrlaşsa ýa-da keselhana işi düşäýse derrew hojalyk hasaplaşy bolan bölmek diýerler. Adamlar karz pul alýarlar ýa-da mallaryny, mülklerini satmaly bolýarlar. Dip Lewaply dinleýijimiz maglumat berýär. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Mar şäheriniň bir keselhanasynda işleýän Şepagat Uýasam, owa ýerlerine we etraplarda has ýiti duýulýan şeýle kynçylygyň vilayet merkezine hem bardygyna aýratyn üns çekdi. Hojalyk hasaplaşygyna geçilenden bäri keselhana gelýänler tölegli bölüme iwerýär. Sebäbi ýokardan berilýän plany dolmaly. Başga alajymyz ýok. Hastalara tölegli hyzmat berilmese keselhanany yapmaly bolarsa ýar ýolbaşçylar. Bizem berilen buyruğa görä işlemeli bolýarys. Adamlaryň köpüsiniň pul ýagdaýynyň öwürlükli dälligine şaýat bolýar. Pulsuzlyk sebäpli bolýan käbir wakalary aýtmaga dilimem maranok diýip Marly Şepagat Uýasy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Adynyň efirde agdalmalygyny soran Lewaply tiz kömek ulugynyň sürüjüsem, ýokarda berilen maglumatlary tasdiklap, keselhananyň hojalyk hasaplaşygyna öz-özüne aýlamak üçin adamlary tölegli bölüme äkidýändigini aýtdy. Ýatlasak, 1995-nji ýylda ýurtda saglyk döwlet programmasy kabul edilip, medisina pudawy hojalyk hasaplaşygyna geçirilipdi.